Türkmen resmisi anyklaşdyrmadan Türkmengaz döwlet konserniň Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisini gurmak we galkynç gaz känini özleşdirmek üçin alan daşary ýurt kararlaryny üzenligini aýtdy. Bu habar Türkmenistanyň adynyň berýän maglumatlarynyň ygtybarsyzlygy sebäpli bütün dünýä bankynyň hasabatyndan aýrylan barada çykan maglumatyň ýanyndan berildi. Vice-premier Şahym Abdurrahmanowyň 11-nji ýylyna geçirilen mejlisde beren hasabatyna laýyklykda gürrüň edilýän belgiler doly gaýtaryldy. Ýurdun neft gaz puwdugyny gözegçilik edýän ornwasar belki de sözüni has berkitmek üçin Hytaýyň döwlet ösüş bankynyň Sinziýan şahamçasynyň 8-nji ýylyna beren resmi habaryna hem salgylanyny ýöne goşmaça detal bermedi. Şeýle-de ol döwlet dostlarynyň garamagyna Türkmenbaşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň çiğ neft satyn almagy hakyndaky kararyň taslamasyny hödürledi. Resminama laýyklykda 2021-nji ýylyň dowamyny önüm paýlaşmak hakyndaky alalaşyklar esasyny işleýän daşary ýurt kompaniýalaryndan 500.000 tonna çenli çiğ neft satyn almak gözeňinde tutulýar diýip tadahaýa edýär. Öz çykyşlaryny kart serişdelerine gurulan deskalaryň taslama kuwwatyny önüme öndürmezliginden nägile bolýan we mart aýyna daşary ýurt kararlarynyň wagtyny ýerine gaýtarylmak barada mesele bolgan prezident kardyň üzülen barada habary dünýä ykdysadyetindäki çylşyrymly ýagdaýa garamazdan görülen çäreleriň netijesi hökmünde görkezmäge synandy. Emma anyk sanlaryň köplenç ýaşyrylmagy bilen birlikde bu habar bir topar sorag döredýär. Geçen ýylyň Thomsonyna Interfaxyň beren habaryna görä 2020-nji ýylyň ýanwar aýy bilen deňeşdirilenini aprelde Türkmenistanyň Hytaýa ýakdyran gazynyň möçberi 18% pese gaçdy. Şeýle-de neşir Hytaýyň aprel aýyna her 1000 kub metr türkmen gazy üçin $227 tölendigini aýtdy. Hytaýyň Petrochayna kompaniýasy geçen ýylyň martynda gaz importlary boýunça force majeure elan edýändigini, ýurda import edilýän gazyň möçberini global pandemiýanyň fonuna azaldýandygyny habar berdi. Interfax Hytaýyň gümrük statistikalarına sarylanyp Türkmenistanyň geçen ýylyň apreline Hytaýa her güýje günlüğüň dowamyny 69 milyon kub metr, 2019-njy ýylyň dowamyna bolsa jemi 31,2 milyard kub metr gaz berenligini habar berdi. S&P Global Platts neşriniň geçen ýylyň maýynda Hytaýyň gümrük gurulugynyň sanlaryna sarylanyp beren habaryna görä 2019-njy ýylyň dowamyny Türkmenistan Hytaýa 33,3 milyard kub metr möçberini gaz berdi. Hytaý Türkmenistanyň iň iri energiýa müşterisi we 10 ýyldan gowrak wagt bäri türkmen gazyny satyn alýar. Ýöne bilermenler Pekiniň Aşgabada töleýän tölegleriniň belli bir böleginiň Türkmenistanyň Hytaýdan alan karzlaryny üzmäge gönükdirilýändigini aýdýarlar. Ýöne ol serişdeleriň möçberi aýdylmaýar. Döwlet başçyny fevral aýynda ýalňyz puwdugynyň bir näçe ýol başçysyna şol sanyny Türkmengaz döwlet konserniň başlygy Batyr Amanow kärhanalarda kemçilikler üçin mart aýyna bolsa ýurdun baş prokuraturasynyň daşary ýurt kararlary boýunça geçiren barlyklaryny ýüze çykaran kemçilikler üçin nägilelik bildirdi. Emma bu kemçilikleriň nämedi we şeýle gysga wagtda nähil düzedilenligi, kararlaryň öz wagtyna ýerine gaýtarylmagy baradaky meseleniň näme üçin hökümet mejlisiniň gün tertibine girilenligi hiç wagt anyklaşdyrylmady. Resmi maglumatlary görä Türkmenistan 2010-2011-nji ýyllarda Hytaýdan ýurdun neft gaz puwdugyny ösdürmek we eksport edilen gazyň hasabyny üzleşmek maksady bilen $8 milyard gowrak karz aldy. Mart aýynyň mejlisi bu karzyň möçberiniň ABŞ-nyň 8 milyard 800 milyon dollarından gowrak ferişde bolanyny açyk aýdyldy ýöne şu geçen döwürde Hytaýa satylan gazyň möçberi we bahasy anyklaşdyrylmady. Siňe seredilse prezidentiň karz ferişdelerini öz wagtyna gaýtarmak üçin alynan karzlaryň hasabyna gurulan senagat kärhanalaryny taslama kuwwatyna çykarmak barada Türkmen neft döwlet konsernleriniň Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasynyň ýol başlaryny neden talaplaryny ýerine ýetirmek we bergizmek meselesi o diýen ýeňil çözüljegi meňzemeýär.
Sol wagtda döwlet daşlarının tawsyrygyna laýyklykda geçirilen prokuror barlyklarynyň karteristelerini netijeli öýleşdirmek we olar wagtyny gaýtarmak meselelerini käbir kemçilikleri ýüze çykaranlygy anyklaşdyrmadan habar berildi. Türkmen hökümeti soňky ýyllarda guruluş kenagat toplumuna 2 milyard 682 milyon Amerikan dollaryna golaýmet berdi. Ulug aragatnyşyk toplumuna 1 milyard 5,5 milyon Amerikan dollary meçberine, o hozurluk toplumuna 822 milyon 200 min Amerikan dollary meçberine daşary ýurt karteristleriniň çekilendigini aýtdy we garlykda gurulan Dagmagdan kärhanasy, Türkmenbaşda gurulan Täze port, Aşgabatda gurulan Täze halkara uçar mendili, Täze demir ýol ulgamlary ýaly taslamalaryň öz taslama kuwwatyna işlemeýänligi habar berilýär.